Sığır sağayan aparat köp soradыңızlar dostlar. Bar mı elinizde getirdiniz mi deyip ne getirdik dostlar. 220 işleyer. Arkayın havarlaşıp bilýäňizler. Özünün boçkası 25 litrlik bolup gidýär. Sagatda da 10-12 sany sığır sağıp bilýär dostlar. Bunun 2 sany görnüşlüsü var. Bunun bakasyny aýdy geçin dostlar. Bunun bakasy 38 milyon bolup gidýär. Elinize barıp düşen bakasy 38 milyon bolýar. Bunun ikilisi var dostlar. 50 litrlik bolup gidýär. 25 litreden her bir boçkası. Onun bakasam dostlar 58 milyon bolup gidýär. İkisem 220 tokta işleyer. Vakumlu sistemada işleyer dostlar. Şular ýaly sığır sağıp bilýäňiz arkaýyn. Habarlaşmak üçün dostlar şu ekranlarımızda videonun sonunda nomerlerimi koyup geçen hemişe de videonun sonuna çelle görelim çoğun için. Bu arada 5 velayeti de dastavkadan edip berýäs. Arkaýyn habarlaşıp bilýäňizler.